etažka dälihana açylýar bilýäňmi? Dälihana açylýar. Aý ondan wraçlar diýýär, aý her etaža bir bir gowy bir talkowy, bir normalnysynyň birini diýýär başlyk edip, bir starşy edip belläli diýýär bilýäňmi? Ondan dogtorlar barýar, birinji etaža barýar. Giden däller diýýär adam. Gelip tarelka görkezýär. Şu näme zat diýýär bilýäňmi? Şu näme zat diýýär oňam aňyrdan biri tarelka diýýär bilýäňmi? Hä onda sen boldy. Sen birinji etažyň başlygy diýýär. Ikinji etaža çykýarlar. Şu näme diýip wilka görkezýär. Aňyrdan biri wilka diýip gygyrýar. Boldy sen dälihanaň ikinji etažyň başlygy diýýär. Üçünji etaža çykyp neme görkezýär. Näme şo ýumurtga çatylýan? Sat. Üçünji etažyň başlygy. Salowmaleýkim biz türkmen hany aýt siz kim Tüweleme keýpim diýjek däl bu gün eýt beýdiň Çyzyk ýok bu gün bärde bize ýok çäre Hiç kim ýeke däl biz ýene ýeke täk Çekele getirin hany çekeläp Öýünde oturan babasy ýekeseräp. Hany beýdip durmaly Ony-muny gurnaly. Ýok illeň armany, olar bolup bilse biz ýaly. Assalamualeýkum baba Ýör gideliňdemi ýaplan Assalamualeýkum baba Bu naw edeli biz gaplaň Salamaleýkum baba Ýör gideli oglum atlan Baba baba Çykaraly bar zady ýatdan Assalamualeýkum baba Ýör gideli egneme ýaplan Assalamualeýkum baba Bu gün aw edeli biz gaplaň Salamaleýkum baba Ýör gideli ulagma atlan Baba, baba Çykaraly bar zady ýatdan. Biz türkmen hany aýt siz kim Tüweleme keýpim diýjek däl bu gün eýt beýdiň Çyzyk ýok bu gün bärde bize ýok çäre Hiç kim ýeke däl biz ýene ýeke täk Çekele getirin hany çekeläp Öýünde oturan babasy ýekeseräp. Hany beýdip durmaly Ony-muny gurnaly. Ýok illeň armany, olar bolup bilse biz ýaly. Assalamualeýkum baba Ýör gideliňdemi ýaplan Assalamualeýkum baba Bu naw edeli biz gaplaň Salamaleýkum baba Ýör gideli oglum atlan Baba baba Çykaraly bar zady ýatdan Dos oglana çilim uzadýan bolyn. Ýok men ol markany çekemok diýip parlament otlan bolýa. Obada wagtymyza emmedini ýedi oglan bolup çekýädik. Şo wagtlar her kim üçden sorsa, sen dört gezek sorýardyň, pituh bilet diýip dawa edip ýaşaýmaly boldugaý söýgüli ildeşler. Salowmaleýkim. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Tik tok görer ýaly dälaý tüweleme. Söýgüli türkmen halkymyzdan käbir adamlar Gynansakda maskara edýäler. Beýtmäň gynandyrmaňow bizow. Kak pravilno prodavat. Ýaňky diýýän ýerim dagam o içki görkezjek diýen ýerim agam şeý. Şeýle. Men agam geýin içki reska. Şyhom. E men bu bärde pulum hem ýok, näme? Agam men sen üçin ýeterim agam gaçja geýin içki agam sen. Şeýleými? Oho agam. Gelşiňe geläýipsiň-le ýagny. Häli şeýtme ekeniň-dä-ow. E, şeýtseň geýindirýärler-ä, derosy kastymyny zat diýse, iner eken-ä şeýtseň. Hawa, kastymyny zatda bäde bar-a oň. E, bor onda şeýtseň, özüň onda alyp çyk onda, gaýrat et, men ýetişemok, toýa gitdim, bor onda. Bor-a. Tölejek diýdi, o bäş manadam goýman gidipdir-ä bula ýagny. В этом ролике шикарно все. И актерская игра, и спецэффекты. Единственное, вот мне кажется, что до похода в магазин парень выглядел симпатичнее. Ну, я, конечно, не ценитель мужской красоты, но все-таки. А сейчас действительно красивая новость. В Туркменистане наконец-то появился iPhone 16. Hormatly müşderiler na iPhone 16 Pro nesip edenden Allajan ilimize gowup gelip duşdy. 1 terabayt pamytda kime gerek bolsa Garaşsyzlygyň söwda merkezi podwal 38 A magazin indi iň soňky jamyz gutardy ýene täzeden getirjek iň soňky telefonymyz iPhone 16 Gold Titanium Black Edition gelýändir şular. Nokia XS Max Mox bolup gidýär şular kime gerek bolsa arkan habarlaşyp bilersiňiz. Нигде, блин, в мире нету, а у нас есть. Apple в очередной раз просрали свои технологии. Что могу сказать? Мы впереди планеты всей.